Bahar aylarının gelmegi bilen Lewap vilayatynyň Faraw etrawyna erkek çağalary sünnet etdirmek möhsümi badaldy. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy maglumat berýär. Onun maglumatlaryna görä etrap häkimetleri çağalaryň diňe döwlet saglyk edaralaryna sünnet etdirilmegini talap edýär. Bu talabyň fonunda habarçynyň tasdiklamagyna görä etrap hastahanasynyň hirurgiýa bölümine sünnet üçin lukmanlar enatalardan para soraýar we bu ýagdaý enatalardan nägelik döredýär. Habarçy sünnet üçin hastahananyň enatalardan saglyk kepilnamasyny hemde razyçylyk hatyny talap edýändigini habar berdi. Habarçy sünnet üçin şol zany munyň üçin zerur bolan resmi namalar üçin enatalaryň 300 manat çykdyjy etmeli bolýanyny aýtdy. Resminama taýýarlamak islemeýän adamlar 1000 manat hirurgyň jübesine salmaly diýip bir ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bu aralykda häkimetler tebipleriň çağalary öýlerde sünnet etmegini gadagan edýär. Hukuk goraýjy işgärler çağalaryň öýlerde sünnet edilmezligi barada tebiplerden dilhat aldylar diýip Faraply ýaşaýjy aýtdy. Türkmenistanda erkek çağalaryň sünnet edilmegi dini däp desturlary esasyna amala aşyrylýar we kanunçylyk tarapyndan düzgünleşdirilmeýär. Ýurtda bolşýaly sünnet möhümine häkimet wekilleri çağalaryň halk tebipleri tarapyndan öýlerde sünnet edilmezligi barada düşündürüş işlerini geçýärler. Odalky ýyllaryň tejribelerini häkimetler çağalary öýlerde sünnet edýän tebipleri 3000 manat meşberine jerime salynjakdygy barada duýduruş berdi. Egerde bu hadise ikinji gezek gaýtalansa onu tebipleriň tutsak ediljekdigi duýduruldy. 2018-nji ýylyň martyna Daşowut vilayatynyň Aktepe etrawyna çağalary öz öýüne sünnet edýän pensiýadaky bir lukman howpsuzlyk guruluklary tarapyndan saklandy. Türkmen maşgalalaryna erkek çağalaryň sünnet etdirilmegi dabaraly ýagdaýda ýürüýte çäre bilen bellenilýär. Erkek çağalaryň sünnet etdirilmegi dünýäde esasan musulman ýurtlarda hemde ýewreýleriň arasynda giň ýaýrandyr. Barlyklary görä dini sebäplerden daşgary saglyk we medeni sebäpleriň esasyna erkekleriň sünnetlenýän ýurtlar hem bar. Barlyklary görä musulman ýurtlarynyň en çemesinde şol sany Türkmenistana erkekleriň toğsan götürümden hem köpüsü sünnet etdirýär. World Population Review.com saytynyň maglumatlaryna görä Türkmenistanyň goňşusy Awganystany we Merkezi Aziýa ýurdu bolan Täjikistanyň erkekleri sünnetlemegiň derejesi 99 götürme barabardyr. Özbegistan we Türkmenistan ýaly beýleki käbir musulman ýurtlaryna bolsa bu san 90 götürümden ýokarydyr.